Salam hormatly vatandaşlar, здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. Şuun 4 iyunna Amerikan prezidenti Donald Trump halkara derecede bir näçe döwletlerin arasına Türkmenistan'ı goşdy çıkaran kararına Türkmenistan raýatlaryň Amerika viza almak meselesini kıyınlaştırmak barada. Inni öňküýalak arkayn gelip aňyrda bir geçilen olana maňsat däl. Inni asla kıyın. Gaty gowladol. Gaty gow habar. İlki bilen mara siyasata döwletiň içine goşulýan nadanlardan başlamaly. Egni pagonlardan şol ýanky biz Serdar Sıçan dostu bar. Kim ol? Haram nise. Sen näetdiň o be kadyety näetdiň? Prokurorlar näetdiň? Men näetdiň? Ha? Size yekece söz jogap berenler üçin ya da öz hakikat üçün göreşen adamlar. Sen olar näme basyryp ýörsiň? Şunun özünde Lewabyň Abdüşükür türmesine kadiyet karar çıkardı. O da zorladılar. Şol çıkış etti deyip. Jamal Bazarmany. Onnağı sizin kadiyini dinlemedim. Saat 10'dan 12'e 2 saatin içinde meseleni çözdü. He? Jamal'a 9 yıl verdi. Ya nakı yollaşına da 8 yıl verdi. Merdana olsa goşadık koy verdiler aňyrdan. Näme bir işmiş ol? Bolýarmy diýen zadyňyz? Ha? Haram da milli pider. Serdar Saçak. Ha? Sen gyýdyň ýokmy? Ha, bajylaňyz ýokmy siziň? Siz näme dip ýörsiň o milleti? Bu nireň düzgünü? Ha? Bu edilýän işler näme musulmançylyga sygýarmy? Ya Türkmençiligi sygýarmy? Ha? Ol köne döwürde her kim bar, ol ganyny gelip durap edilýän işlerden. Ha? Siz milletin nirege tekleýäňiz? Bu milletin bary ya Orsiýetiň wekilhanasynyň öňünde dur. Ya Türkiýeň wekilhanasynyň öňünde viza alyp gaçjak ýurdun içinde. Bütün dünýede gezip ýörler türkmenler. Gaçyp gün görjek bolýarlar. Hakiki demografiya kıyınçılığı bir problem bi. Sen ol ine özüňe sen özüň guturan haram da. İti gıllı öti. He? Oğlun bolsa var sen bir sıçık koyun bokun. Hiç sada derege yaranaga. Gurrap bilmeyen nadana gıydın getiren bolsun ota. Näme etjek bolýan? Nämeni ütködörn öýdýän sen? He? Kaddafi'nin özünü zorladılar. Bilýärmi? On ayallarını, ayalla oğullarını, kıyızlarını, nämedenligini onu Libyan adamları bilýärler. A sen buňa eden soň milletten näme garaşýan? Sen özüň bileşin milleti öjükdirýän. Näme üçin öjükdirýän? Ha? Terrorist diýdirjek bolýarmy? Ha? Antikonstitusyonny переворот diýdirjek bolýarmy? Bileşin güýjelýän milleti. Edenine edýän bir kanunçylyk bilen, ýoly bilen. Oň üçin sen näme bu gowluk garaşma milletden? Millet entek sen bilen kanun, entek edilen işdäl şo taýda Türkiýeden näçe ýigitler alyp çykdylar. Indi bolsa umydany çykaryp ýörler. Gaçyrjak bolýaňyz. Advokatlar, beýlekler goşurup ýörler. Bu näme etdiň bolýa sen? Näme gerek sana milletten? Ha? Sen milletten näme? Gan algyňmy? Ha? Sen ahyry milleti gijelep ýurduň içine gan çaýkadarsyň sen. Edýän işiň şol. Ödem bileşin edýän şonu. Sebäbi sana sanjar gerek. Sen şu wagt jemläp sanjar etjek bolup ýörsiň. Ýende bir 5 tane alkaş narkomany gapdandan goşup. Näme bir düşünmedi ýalak meselemi. Ha sen etjek bolýan işiň. Emma ol insana indi ol eýgertmez millet gaçyp ýör. Hormatly adamlar,
Edi Türkmenistanlılar, men sizin hemmeňize yüzlenýän. Gaçyp nirek gidelim biz? Ha? O yurt bizinki. Döwlet, ol döwlet diýilýän 5 sanak, 100 sanak adam döwletiň ol bir ýöne işläp beren. Yurt, watan bizinki. Gaçyp nirde näme taparsın? Öz watanyň ýalak, öz gövek kanyň daman toprağından eri toprak bolmy? Nire kaçıp ýörsiňiz? Ha? İspaniýa barsyň amanynda guruşukda türkmen, Türkde de şol garşok çekip ýörler. Ha? Rusiýadyň hem içinde işläp ýörler. Beýtirip gün görüp bolmaýar. O öz watanyny taşlap nämeden gorkýaňyz? Han aňyrda oňuň goşulýarlar, wurşup biri-birini öldürüp ýörler türkmenler. Ha? Siz onu oryan morsanız var, şo tak yönü size var adam ölür diýilen ağa. Çıkında öz hakyňyz talap edin. Siz o taýda eliňiz ýaraglyla, gelinde talap edin. O näme bolşo beýle de bir gün momy. O ýaşaňa köpüdi gaçdy. Ennem garry urtugaly milletiň ýurduň içinde. Oň üçin beýtirip gaçyp gün görüp bolmaz. Beýtirip bara bagtyňam tapyp bolmaz. Görüşmeli kanun esasyna görüşmäge biziň doly hakymyz bar. Siz görýäňizmi häzir şu döwlet dünýäň en güýçli döwletiniň biri şol viza meselesini näme çäklendirip berýärler ony. Näme üçin edýärler? Näme o taýda edilýän zada göwniyet edilýänmi? Ine ol diňe näme däl ol ýurdun başynda duran zalimlere baglylar, olaryň üstünden basyş edilýär. Daşary ýurtdan basyş edilip ýör. Oň üçin gorkmalylar. Öz hakyňyzy resmi ýagdaýda, kanuny ýagdaýda talap etmäň hakyňyz bar. Talap etmerem. Oň üçin näçe size garşy çykylýanam bolsa, bize yıkıcı yol var. Kanun esasında öz hakkımızı talep etmeli. Sebebi halkın hakkı var. Narotimeyit Yolu adan yolu atlana neyma atlana neyma